Azatlyk radiosyny şugun Darganatadan, Gylylrabatdan, Halkabatdan we Gazozukdan gelip bolşan maglumatlara görä yerli häkimetler işsiz we büdjet edaralaryny işleyen adamlar gorkudyp paýta ýygmagy mezur edýärler. Döwletiň ardan wakadan göýberýän ady önümleri paýta ýygylýan nöwrüni adamlar gorkutmak üçin ulanylýan atgyr ýara gowurlýan. Adamlar o yaragdan gaty gorkýarlar diýip anonimlik şertine gurlaşan yerli jurnalist aýtdy. Azatlygyň lewapda kawarçysy bilen söhbetde bolan adamlar resmiýetiň özlerini aýda bir gelek görülýän 3 kilogram un, 200 gram arasalanmadyk ýağ ýaly ady ölümlerinden kesmek haýbatyny atanlygyny gurrun berdiler. Bu haýbat iň netijeli usullaryň birine urulýar diýip kawarçy aýtdy. Bunun sebebi haryatlaryň bazar narhy bilen döwlet dükanlarynyň nakyn narhlarynyň, ýagny Amerikan dollarynyň döwlet kursu bilen gara bazar kursunyň arasyndaky tapawut bilen düşünülýär. Hususy dükanlarda arasalanmadyk ösümlik ýagynyň 1 litri 60 manat bahalanýar. 50 kilogram un almak üçin 5-600 manat tölemeli. Köp adamyň maşgaly büdjeti bazar wagtyndan azy galmagy ýetmeýär diýip radionyň söhbetdeşleri gurrun berýär. Emma hökümet ýurtda azyk golçulugynyň döredilenligini, adamlaryň durmuş şertleriniň ýokarlandyrylanyny tekrarlamagy dowam etdirýär. Ýurdun agrosenagat puwdagyna jogap berýän vice-premier Esenmurat Orazgelliýewiň 5-nji ýarda beren hasabatyna görä, ilaty azyk golçulugy şol sanyny ýokary hirli un we çörek önümleri bilen üpçün etmek uğruna alınıp barlayan işler dowam etdirilýär. Emma synçylar ilatyň aglaby köplüginiň hökümetiň mezur dähmet, mezur çäre, mezuri ýogary ýaly talaplaryny esasan mätäçlik zararly kabul edýänliklaryny aýdýarlar. Ýöne mezur dähmet döwletiň paýta tawsyrmak baradaky talabynyň diňe bir meselesi. Onuň ikinji meselesi kärinneçileriň ýylyň ýylyna diýen ýaly bergili çykmagy bilen bagly. Türkmen döwlet habar gurulugy her ýyl paýta ýygymya gallaraw başlananyny döwlet başçysynyň kärinneçiler bilen öz wagtyny hasaplaşmak tawsyrygyny berenligini habar berýär. Döwlet telewizionyasy bolsa birazdan ýüzüne pul silýän adamlar gorkadýar. Emma durmuş hakykaty düýüpden başgaça bolmagyny galýar diýip yerli synçylar aýdýar. Darganataly kärinneçileriň azatlygyň habarçysyna aýtmaklaryna görä, resmiler olaryň harmana tawsyran hasyllar üçin tölemeli 10 günlük haklaryny henüýem geçirmeýär. Bunun sebebi kärinneçileriň döwlet öňüne bergil çykmak ähtimallygynyň ýokary bolmagy bilen düşünülýär. Daýhan Bankyň Darganatadaky hasapçysynyň düşündirmegine görä, daýhanlary paýta ýetişdirmek üçin berilen teknik hyzmatlaryň, mineral dökünüň we suwuň bahasy ýokarlanan hasaplanýar. Şu sebäpden egerde kärinneçiler plany 80% ýerine ýetirmese, döwlet öňüne eden vergisini ýapyp bilmeýär. Egerde kärinneçi paýta planyny 80% ýerine ýetirse, olaryň 10 günlük ýygym haklary her kilogram paýta üçin 40 tengeden plastik kartlaryna geçirilýär diýip adyny aýdylmalygyny soran hasapçy aýtdy. Şeýledol bu ýyl kärinneçileriň her hektar ýerden 20 sentlerden hasyl alyp 2 tonna paýta tawsyrmak barada alan borçnamalarynyň juda agyr bolanlygyny aýtdy. Talap edilýän paýta hasylyny ýetişdirmek üçin howa şertleriniň amatly gelmegi, suw, dökün we tehnika problemalarynyň bolmalygy möhüm. Bu ýyl daýhanlar her hektardan 500 kilogram paýta tawsyrsalar hem razy bolarlar. Bu ýagdaýda olaryň döwlete bergil çykjagy iki usul diýip hasapçynyň aýdanlaryny ýene bir hünärmen tasdiq etdi. Görnüşinden gowa çekip bergil çykjak diňe Darganataly kärinneçiler hem däl. Iýun aýyna Murgap derýasyndaky Sultanwendiň böwsülmegi ekin meýdanlarynyň ýöllerçe hektaryny suw basmagyny alyp geldi we bent dikeldilýänçe gowran ýerlerde gaýtadan gowa çekmek giç boldy. Bu ýagdaý Sewitde gowa çeken kärinneçileriň bir toparynyň bergil çykjagyny aňladýar.